Edidileşler. Jerimeleri tölemek, galkan tölew programmasynyň üssü bilen inni has ansat. Jibi telefonlaryňyza Işeri işler ministrliginiň galkan tölew programmasynyň mobil goşunmasyny ýüklep alyň. Bu programmada polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň, polisiýanyň yerli wekiller bölümleriniň ilaty pasportlaşdyrmak we hasap almak müdürliginiň we dowlet ýanyň howpsuzlygy gullugynyň jerimeleriniň töleglerini bökdönşüz ýagdaýda amala aşyrmak üçin ähli şertler döredilender. Akşam goşunly arkaly awtologlary hasap almak, karar belgesi boýunça jerimanyň töleglerini tiz we akşam ýagdaýda online görnüşinde bank kartlarynyň üssü bilen amala aşyryp bilersiňiz. Tölenen jerimeler desini aradan aýrylýar we siziň işiňiz hasy ýeňilleşýär. Size diňi ýüklemek we bu amatlykdan peýdalanmak galýar. Galkan tölew, ygtybarly mümkinçilik.